Aşgabatda soňky onunyň dowamynda şäher içinde we şäher aralygyna gatnaýan hususy taksilaryň narhlary üzül kesil ýokary garly. Balkan welaýetinde sürüjüler üstüne pul berip köpräk benzin almaga çalışýarlar. Taksi narhlarynyň birden gymmatlamagynyň sebäpleri häzirlikçe ma'lum däl. Mysal üçin mundan 10 gün odal Aşgabat Balkanabad aralygyny 420 kilometrlik ýola taksily gitmek üçin 4 ýolagçynyň hersi 50-60 manatdan pul tölemeli. Indi bu narh geçen hepdäniň ortalaryndan bäri 120 manada çenli ýokary garly diýip adatlygyň habarçysy habar berýär. Hususy taksilaryň eýeleri narhlaryň näme üçin ýokarlanyny barada soraglary durmuş gymmat, benzin gymmat diýip gaharly jogap berýärler. Adatlygyň habarçysy çoğunludaky taksi duralgysynda keskitlenen täze narhlary anyklamak üçin Aşgabat Daşoğul aralygyna gatnaýan ýolagçylar bilen hem gürrüňdeş boldy. 3 hep dodal Aşgabatdan Daşoğulda taksili 50 manada gittim. Emma häzir Daşoğul welaýatynyň gün ortasyndaky etraplara gitjek bolsaň adam başyna 100 manat. Eger Könrügenç ýal daşrak etraplara gitjek bolsaň adam başyna 120-130 manat tölemeli özüni Saparwa diýip tanadan Daşoğully ýolagçy adatlyga gürrüň berdi. Äne o şäherniň golaýyndan mary Lewap taraplaryna gatnaýan taksilaryň hem narhlary gymmatlady. Ýöne bir ýerdäki narhlar Newitdagy gatnaýan taksilaryňky bilen deňeşdirilenini ýolagçylaryň sözleri bilen aýtsak oňuşmasa däl. Olarlar mara 50 manada alyp gidýärdiler. Indi bu aralygyň narhy 70 manada çykdy diýip Atajan atly ýolagçy adatlygyň habarçysyna aýtdy. Ýöne bu narhyň diňe Mar şäheriniň özüne degişlidigini, eger Türkmengaly ýa beýleki daşarak etraplara gitjek bolsaň bahalaryň degişlilikde ýokary galanyny görüň berdi. Taksi narhlary Aşgabat şäheriniň içinde hem üzül kesil gymmatlady. Hususy taksiler ýarym kilometr aralyga minseň hem 5 manat talap edýärler. Uzagrak aralyga gitseň 15-25 manat aralygyny pul soralýar. Deňeşdirmek üçin aýtsak Aşgabatyň içinden çoğunludaky taksi duralgysyna barmak üçin 3 kep dolarym 5-10 manat aralygyny tölek etmeli. Indi şäher içinden islan ýerinden 20-25 manat soraýarlar diýip adyny aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň gurrun bermeklerine görä döwlet eýçiligindäki taksiler gyssagly ulag gerek bolan adamlara hassa gymmat düşýär. Döwlet taksiler gyssanyp ýarym kilometr aralyga minmekçi bolsaň hem 15 manat berýärmiň diýip soraýarlar. Eger hasap maşynyny işlet, şonuň görkezlerini bereýin diýsen, hasap maşynyny işledýän taksi inni gelmeli ýarlar. Olaryň düýp edaralaryna jaň edeniň hem peýdasy ýok diýip Aşgabatly söhbetdeşimiz beýrendi. Adatlyk bilen anonim şertde urlaşan hökümet resmiýetiniň düşünürşine görä taksi narhlarynyň gymmatlamagynyň arkasynda gorku bar. Adamlar benzinin bahasynyň ýene gymmatlamagynyň howatyr edýärler. Maşinlara benzin uýan operatorlar bu ýagdaýy ýanyç stansiýalaryna getirilýän benziniň agyrmagy we çalt gutarıp başlamagy bilen baglanşdyrýarlar. Bu ähtimallyk adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan resmi hem gytaklaýyn tassyk etdi. Türkmenbaş şäherinden ýüllerçe kilometr daşlykda ýerleşýän Goşowasyndaky stansiýa Gydylgaýa Ýazga şäherçelerindäki ýanyç stansiýalaryna odal hepdede 2-3 gezek benzin eltiren bolsa indi diňe hepdede bir gezek getirilýär. Bu ýagdaý adamlaryň benzin uýjulary bilen gurlaşyp barha köp ýanyç alyp goýmaga çalışmaklaryna getirýär. Şeýle ýagdaý beýlek sebäplerde hem görse bolýar diýip ýanyç puwdagyny işleýän resmi Adatlyk radiosyna aýtdy.